Goňşy Gazagstanda dowam edýän protestlerin fonunda Mary welaýatynyň häkimetleri ilata gödöwçiligi güýçlendirdi. Welaýatyň köçelerinde howpsuzlyk we polisiýa işgärleriniň sany gözgörteli köpeldi. Polisiýa awtologlarynaky kanun goraýjylar giýjesi bilen köçelerde nowatçylyk çekýär. Üýşüp duran raýatlar dargadylýar, ýaşlaryň mobil telefonlary barlanýar. Güýçlendirilen gözökçülükler barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Tewitden maglumat berýär. Onuň sözlerine görä soňky günlerde Mary şäheriniň köçelerinde üýşüp duran adamlar polisiýa tarapyndan barlanýar. Olary virus sebäpli 2 metr araçagy saklamak bahanasy bilen polisiýa tarapyndan dargadylýar. Eger ýaşlar üýşüp duran bolsa, onda olaryň mobil telefonlary ellerinden alınıp, imo messengerinde kimler bilen näme ýazyşandygy barlanýar. Giýje saat 9-dan soňra komendant sagydy diýsek ýalňyşmarys. Polisiýa awtologlary giýjesi bilen şäheriň köçelerine gözökçülük edýär diýip habarçymyz efirde atlandyrylmasızlygyny soran yerli ýaşaýjynyň sözlerini getirdi. Habarçymyz özüniň dürli şäherlerdäki, etraplardaky we owalardaky çeşmelerine salgylanyp, gözökçülügiň diňe Mary şäherinde däl, tutuş welaýatda güýçlendirilendigini hem bellidi. Onuň sözlerine görä kanun goraýjy edaralaryň işgärleri daşary ýurtlarda işleýän ýa-da okaýan türkmenstanlylaryň dogan garyndaşlarynyň öýlerine hem aýlanýarlar. Olar raýatlary daşary döwletlerdäki howsarlarynyň internetde hökümete garşy çykyş etmeli däldi barada duýduruş berýärler. Kanun goraýjylar hökümet işinde işläp ýören adamlaryň çagasy ýa-da ýakyn dogan garyndaşy internetde hökümete garşy çykyş etse, onda şol adamyň desine işinden çykaryljakdygyny hem duýdurýarlar diýip habarçy bir marly ýaşaýjynyň anonimlik şertinde aýdan sözlerini tistirledi. Kanun goraýjylar hususanda Gazagstanda okayan türkmen talipleriniň enatalaryna ähli bolýan wakalardan daşda durmak barada öz çağalaryna tawşyrmalydyklaryny hem aýdýarlar. Kanun goraýjy edaralaryň käbir işgäriniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, türkmen häkimetleriniň bu çäreleri goňşy Gazagstanda bolup geçýän tolgunçluklar bilen baglanşykly. Gazagstandaky wakalaryň fonunda türkmen hökümeti halkyň ayaga galmagyndan alady edýär diýip habarçymyz bir kanun goraýjynyň sözlerini tistirledi. Ýatlasak geçen hepde habarçylarymyz Gazagstandaky wakalaryň Türkmenistanyň ilatynyň arasynda esasy gurrun bolup durýandygyny, olaryň öz aralarynda Gazagstanlylaryň öz hukuklaryny talap etmekde güýçlüdigi barada gurrun edýändigini habar beripdiler. Habarçylarymyzyň sözlerine görä Türkmenistanlylar olaryň batyrlygyna hayran galýarlar we öz ýagdaýlary bilen deňişdirýärler. Goňşy Gazagstandaky protestler Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň pandemiýanyň arasynda hasta ýitileşen mahalyna gabat geldi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä koronavirus çäklendirmeleri müňlerçe ilatyň gazançsyz galmagyna getiren mahaly ýurtda işsizligiň derejesi hasta ýokarlandy. Munyň bilen bir wagtda ýurtda maliýe ýetmezçiligi, adyk gytçylygy we gymmatçylygy hasta ýitileşdi. Virus çäklendirmeleri sebäpli ýapylan halkara uçar gatnawlary we çäklendirilen guriyer transporty hem Türkmenistanlylary daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna çykmakdan mahrum etdi. Türkmen häkimetleri bu problemalary resmi taýdan boyun almaýar. Bellesek Maryda gözökçülügiň güýçlendirilmegi Mary we Lewap welaýatlarynyň polisiýa işgärlerini ýokary hüşgärlik derejesinde bolmak barada tawşyryklaryň berilmeginiň ýa-da gabat geldi. 7-nji ýanwarda Mardaky we Lewapdaky habarçylarymyz kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine üýşmeleňleriň öňüni almak barada tawşyryk berilendigini habar berdiler. Şeýle-de olar owa ýerlerinde uçastyk polisiýa işgärlerine kanuny we tertip düzgünü berjä etmek üçin şahsy jogapkärçilik barada duýdurulandygyny hem aýtdylar. Mundan ozal 6-njy ýanwarda bolsa Gazagystan bilen serhetleşýän Balkan welaýatynda häkimetleriň çağalary Gazagystanyň uniwersitetlerinde okayan raýatlar bilen duşuklary geçirýändigi ma'lum boldy. Şonda habarçymyz bu ýygnaklarda häkimetleriň wekilleriniň Gazagstandaky demonstrasiýalara gatnaşýan türkmen ýaşlary barada maglumatlaryň bardygyny öňe sürýändigini hem habar berdi. Şol ýygnaklarda häkimetler enatalardan çağalarynyň protestlere goşulmadygyny hem talap etdiler. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Gazagstanda bolup geçýän wakalar barada ilkinji gedek 6-njy ýanwarda resmi beýanat ýaýratdy. Habarda Türkmenistanyň soňky günlerde Gazagstan Respublikasynda bolup geçýän wakalary alada bilen seredýändigi we ýurtdaky ýagdaýyň gysga wagtda kadalaşmagyna içkin gydyklanýandygy aýdylýar. Gazagstandaky protestler Nevitawa ýurdun Günwatar Mangistau sewitinde ilatyň köp
bolanyan ulug ýanyjynyň bahasynyň birden ýokarlanmagy sebäpli 2 ýanwarda döredi we syýasy nägilelikleri hem öz içine alyp ýurduň çar künjegindäki şäherlere we şäherçelere ýaýrady. Soňky maglumatlara görä Gadak İçeri işler Ministrligi demonstrasiýalarda 26 sany goşadyrnak içinde ýaragly jenaýetçiniň ýok edilendigini we 3000den gowrak adamyň tutsag edilendigini habar berdi. Mundan başga bulan bujarlykda 18 polisiýa we milli gowra gullukçysy öldürildi.